Hormatly milli lider, şu söhbetleşik boyunca bize wagt sarf edeniň üçin size köp tag bolsaň aýdýar. Biziň ilkinji sowalymyz. Size Türkmenistan we Hataýyň, Türkmen hemde Hataý halklarynyň arasyndaky öýdara gatnaşyklary umuman nähili beýan edýäňiz? Bu gatnaşyklar nähili ýola goýulýar? Sizin sowalyňyza jogap bermeden olur. Şu interwýuny gurmak başlanjy bilen açyk eden CGTN teleýanymyň ýol başlaryna minnetdarlyk bildirýär. Hataýyň özünde de bar onuň çäklerinden daşaram köp millionly tomoşaçylary bolan awraly teleýanymyň sowalyna jogap bermek iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary berkitmäge ýardam eder. Ýadır ki, Türkmenistany hatry gowy tanamagy, onun içerim adaşary siýasatyň aýratyndyklaryna bilen döwlet maksatnamalary hem de eler tutulýan uğurlarymyza düşünmäge de mümkinçilik berer. Endi bolsa siziň sowalyňyza geçelim. Türkmenistanyň Hataýyň biziň halklarymyzyň gatnaşyklaryny doğruçul beýan etmek üçin bir gatnaşyklaryň taryhy zatlaryny bilmek hem onlara düşünmek gerek. Bir gatnaşyklaryň arasy hiç wagt üzülmedi. Köp hem atarlaryň dowamında aýratyn geografik, syýasy, ykdysady, medeni giňişligi döretdi. Bu giňişlikde türkmenler we Hataýlar bilelikde ýaşap öýdara gatnaşyk etdiler. Tejribe topladylar we diýip diskurlaryny kemala getirdiler. Bilimlerini, endiklerini, ruhy we madde gymmatlyklaryny paýlaşdylar. Munyň özi iki ýurduň we halkyň bir ýadyr ki gatnaşyklaryň derejesini we mazmuny hassa berkitdi. Şoňra da Türkmenistan bilen Hataýyň arasyndaky dostluk, hoşnetli, gonsuzlyk öýdara anlaşmak edäpleri kanuny alaýyk ýagdaý boldy. Biz muňa buýsanýar. Ýa-da ki döwürde biziň öýdara gatnaşyklarymyz Sinadan geçen we tasdiklanan bilelikdäki asylly tejribemizde dogruçylyga, aşyklyga esaslanýar. Şu ýerde bir öýdorçly resminama bolan Kasam şertnamasyny ýatlamak ýeterlik bolsa gerek. Oňa türkmenleriň ata-babalary Hataýyň halky bilen biz zamanamyzyň ozalky 49-njy ýylle gol çekipdirler. Kasam şertnamasyň adyň özi iki halkyň özara gatnaşyklaryň esasyna sirme we mukaddes kadalaryň goýulýandygyny görkezýär. Näderki döwürde Türkmenistanyň we Hataý Halk Respublikasynyň ýol başlary ürän baý taryhy esaslara daýanyp hyzmatdaşyň şol ruhuny we diýiplerini dikelýär. Döwletlere gatnaşyklaryň taryhynyň müň ýyllykdary bek ýüpek ýolunyň döwrüni uzap gidýanyny iki ýurt hem düşünmek bilen garalýar. Bu bolsa biziň esasy uly gymmatlygymyzdyr. Dostlugyňyzyň hemde öýdara bäfitli din hukukly hyzmatdaşynyň hemişelik esasydyr. 中土全面战略伙伴关系已经进入第4年，您认为这样 Türkmen we Hataý iki taraplaryň hyzmatdaşlygy nähili we haýsy ugurlarda ösdürilýär? 在各领域的合作，哪些合作的瞬间或者成果让您印象最为深刻？ Siyasi, diplomatik öýdara hyzmatdaşlykdan başlaýyn. Hataý Türkmenistanyň garaşlygyny ilkinjiliň biri bolup akrar etdi. Ol 1992-nji ýyl 6-njy ýanwarynda biziň ýolumyz bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýan dünýäde
ilkinci yurt boldy. 2013 ýylyň 3-nji sentýabrynda Türkmenistan bilen Hataýyň arasyna strategik hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ýola goýmak barada bilelikdäki jarnama gol çekildi. Netijede 2023 ýylyň ýanwar aýynda biziň ýurtymyz Türkmenistanyň we Hataý Halk Respublikanyň arasynda bilelikdäki beýannama gol çekilenden soň hemme tarapdan strategik hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ösürmek barada agalar etdi. Bir resminamary Türkmen Hataý gatnaşyklarynyň döwletara hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesine çykanyny aňlady. İki döwlet daşary syýasy derejede netijeli hyzmatdaşyk edýär. İki tarapdan diplomatik gatnaşyklaryň we geňeşmeleriň usullary hem döredildi. İri halkara guramalarına ilkinci nöwetde bolsa Birleşen Milletler guramasynda biregi gollama tejribesi ýolu goýuldy. Bu bolsa dünýä we sebit gün tertiriň ören möhüm soralar boýunça özara düşünşmen hemde netijeli usullaryň ýol hem goýulýanyny görkezýär. Türkmenistanyň bir taraplandy. Bizim halkara başlanmışlarymyzy Hataý öýtgesi goýulýanyna ýokary baha berýär. Hem de onuň üçin hem minnetdarlyk bildirýär. Ýöregede Türkmenistan hem Hataýly dostlarymyz üçin möhüm soralar şu sany Hataý Halk Respublikasynyň çäkleriniň umumlygyna hem de bütünlüğüne degişli soralar garaýşlaryny hemişe anyk beýan edýär. Bir Hataý syýasatyna puğta erýär we Hataý Halk Respublikasynyň hökümetiniň bütün Hataýa wekilçilik edýän ýeke kanuny hökümet bolup durýanyny tasdikleýär. Hataý bilen köp tarap görnüşlerde netijeli hyzmatdaşyk hem bellemek isleýär. Türkmenistan Hataý Halk Respublikasynyň Şanhaý hyzmatdaşyk guramasynyň esaslandyrjylarynyň bir hökmüne alyp barýan işine hormat goýýar. Biziň ýurdumyz hormatly mihman hökmüne Şanhaý hyzmatdaşyk guramasynyň samitine gatnaşýar. Şeýle biziň ýurtdamyň öňetiren başlangyjynyň esasyna döredilen Merkezi Aziýa Hataý görnüşindäki hyzmatdaşyk barha hem ötýär. Hataý köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistan iň iri sowda ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. 2007-nji ýyldan häzirki döwlet içinde biziň ýurtlarymyň arasyndaky haryt dolanşyk bar 20 esse artdy. Haryt dolanşygynyň hem durnukly saklanýan hem de her ýyly 9-10 milyar Amerikan dollaryna barabar bolýanyny hem bellemek möhümdir. Biziň hyzmatdaşlygymyz esasy ogurlar bolan energetika, ulug, ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar bu doklaryny dokma hem agri-sanaat toplumlaryny hem de ençemem beýleki ogurlar hem öz içine alýar. Newetka pudonna özara mähfetli hyzmatdaşyk etmeň bir öz başym tejribesi toplandy. Hataý Halk Respublikasynyň tejribesini we mümkinçiliklerini nazara almak bilen dikeldilen energiýa babatda geljek bolan işläp hem taýýarlamalarymyz hem bar. Hataý bilen hyzmatdaşlykda biziň bu hem ýokary depkinler bilen esýär. Bu orada ben anyk hem mysallary getireyim. Ýargy döwürde Türkmenistanyň demir hem ýollaryna hereket edýän wagonlaryň hem de lokomotivlaryň 90 götürümi Hataýda öňdürildi.
Hatay vagonlarını hem çiplavozlarını satın almaktan başka da gün atar uğru boyunca olavuz saçır geçergelerini ösürmekte hem de hizmettaşlık alınıp barılıyor. 2014 yılda uzunluğu 750 kilometreden köp olan Ağonşi yurtların, şayakların üstünden geçen Hatay ile Türkmenistan'ı birleşen demir yol ulanmağa da verildi. Sonraki yıllarda Hatay avtomobillerinin esasen hem avtobusların hem satın alınışı epeyli arttı. Bizim yurdumun Pars aylarına ve Hindi ummanına hem terminallara çıkmak bilen hazır değildi. Tüyde komünikasyonlarını üstürmekte mümkünçülüklerini birleştirmek için ahli şartların bardağına hem ananya. Bunların ahlisinin Hatay'ın bir uçak, bir yol başlangıcının Türkmenistan'ın büyük İpek yolunu dikeltmek, stratejik olan utkoşanlığını belirlemek istiyor. Hazırki şartlarda hakiki özara gıdıklanmanın bolmağı Türkmenistan ve Hatay'a iyi ulağı ve logistika taslamalarının durmuşu geçirmek ve hatta hizmettaşı üstünlüğü östürmeye de mümkünçülük veriyor. Bu olsa hazırki şartlarda yuvaş ummanla Atlantik ummanı için eğer türlü giyinişleri birleştirip Yevrasya'da aksadiyeti östürmeye kuvvetli ittirgi verir. Ölümçülük ve teknolojik ulumlarının hem de senaat kuşakların arasında özara bağlanışı emeli getirir. Köp sahne durmuş sorularını çözmeye, halkların yaşayışının ve havadansının şiirini yukarılandırmaya da yardım verir. Agra senaat toplumuna Türkmen Hatay hünermenleri Türkmenistan'a öňden beri üstürüp yetiştirilen oğuzculuk ekinlerin ayrı görünüşlerinin üstünde de işleyerler. Biz şehir kuruluşuna hem atlıcıklı kooperasiya, her zaman akıllı şehir öpçünçülük ulumlarını öğretmeye de hem tayardır. Bu orada Hatay dünyada bir öňde varıcı hükmüne karar edildi. Hizmettaşlık etmeyen gün tertibine yukarı teknolojiler, telekomünikasyonlar ve hem kosmonavtika ulumları hem var. Görüşümüz yerler. Türkmenistan'ın hem Hatay'ın bir katnaşıklarına gün tertibi has hem giyinirler. Bir de olsa dine işlemek galiba. 能源合作一直是中土两国。 Tede hizmettaşlyk etmegiň üren mühim uğurlarynyň kataryna energetika pudugyna agdap geçdiňiz. Bir orada işler nähili alınıp barlýar. 发展潜力又在哪里？ Yalnız energetika pudugy Türkmen Hatay hizmettaşlygynyň stratejik uğurludur. Elbette hem düşünüklüdür. Bizim devletlerimiz bu orada ärtuli mümkinçiligi iyidir. Məlum olşalar 2006 yılın aprel ayında Türkmenistan Hatay gaz geçiricinin taslamasını amala aşırmak ve Türkmen TV gazını Hatay Halk Respublikasyonu iyi vermek barada Türkmenistan'ın hükümeti ile Hatay Halk Respublikasyonun hükümetinin arasında baş alalaşığı kol çekildi. 2009 yılın hem 14 dekabrında gaz geçirici ulanmağa verildi. Hem şol günden başlap alalaşığı layıklıkta Türkmenistan her yılla 40 milyar kub metre gazı iyi veriyor. 2006 yılın 1. Mart'ında yağdığı göre Türkmenistan Hatay gaz geçiricisi boyunca Hatay'a 460 milyar kub metre oluyor. TV'ye gaz iyi verildi. Yazık diyorlar. Biz her yılla iyi verilen hem gazın meşhurunu 65 milyar hem kub metre içerisinde arttırmanın üstünde birlikte
işleýär. Aşeýle gaz strategiyasy Türkmenistanyň we Hataýyň uzak möhletdiň behbitler. Ähli ykdysady ösüşiniň ýagdaýyna laýyk gelýär. Bu işte energiýa serişdirlerini iyi vermeň hem orny barha artýar. Bir den hukukluğu, mümkinçiliklerin hem de germine esaslanýan hakyky halmatdaşyk gatnaşyklaryň ösüşini hem görkezýär. Ahyrky netijede bir turuwa geçiriş energiýa taslamalaryna ähli gatnaşyklaryň, öňürjileriň, üssasy geçiricilerin ve sarp edicilerin vehvetlerini hasaba almaň hakyky iş yüzündäki mysal. Şu ýerde dünýä bazarlaryny energiýa çyýma bilen agtybarly we howpsuz üpçün etmek bilen bağlı soralarda Türkmenistanyň we Hataý Halk Respublikasynyň garaýşlaryny ýakynlygyny hem bellemek ýerlikli bolar. Men ýende bir mühim wakany hem bellemek diýär. Hataýyň CNPC kampaniýasy Türkmenistanyň unorundaky dünýäde iň iri gaz ýataklarynyň biri bolan galkynyş känini öldürmek boýunça halkara beýatlaşyň ýeňijisi boldy. Bir taslama TV gazyň her ýyly 10 milliard kub metrini goşmasy iýermäge niýetlenýär. Şeýlelikde uzak möhletleýin büyükdensiz ulanmak üçin Türkmen energiýa terişdilerini Hataýa eksport etmeň kuwatly üçinçilik ulanmary bilelikde iýdigdirli we gyýşanlyklar ösdürler. Türkmenistanyň gaz ýataklaryny öýleşdirmäne köp ýyllaryň dowamında gatnaşýan Hataýly halmatdaşlarymyz ak ýürekli işleýänliklerini aletini bellemek isteýär. Ýurdumyzda Hataýly hünärmenleriň işi dowam eder we hem giýerler. Bu bolsa iki ýurdun düýpli wähitlerini hem de Aziýa kontinentinde energetik durnuklugynyň we howpsuzlygynyň maksatlarına laýyk gelýär. 2026年中国全国两会刚刚闭幕，中国接下来将在 Hormatly Türkmen halkynyň milli lideri, siz umuman Türkmen Hataý döwletary hyzmatdaşlygynyň gelejegine hem de wezipelerini nähili baha berýäňiz? 转型数字经济发展都是重中之重。这恰好也与土库曼斯坦的国家发展战略高度契合。那您认为下一步两国之间合作的前景如何？有哪些合作和项目可以优先落地？ Onun geleceği aydındır. Sebebi bizim gatnaşyklarymyz iýdigdirli ösdürler hem de onlarça il barıp hem geleceğe de niyetlenenler. İki tarap hem bizim halklarımızın hem döwletlerimizin behfidine peýdamak zerur bolan eğer mümkinçilik bardygyny hem düşünýär. Naşonal ýazma değişli usullar döredilýär. Sonra hem bir hem 2008-nji ýylda döredilen halmatdaşyk boýunça Türkmen Hataý komissiýasydyr. Onuň işiniň maksady howpsuzlyk, sewda, energetik, ulug, alym we çeýnik. Meden insan-perwer gatnaşyklar ýaly esasy bolurdy. Iki hem ýurdun halmatdaşygyny üpçün etmekden awarat. Howpsuzlyk ulgamynda bir üç wehme terrorçylygy, ekstremizm we baş bozorlugy şeýle hem teröristsi jinaýatçylygyň dürli görnüşlerini garşy bilelikde görüşmek hem aňladýar. Ýa-da döwürde golçekler iki tarapdan resmi namalara laýyklykda bizim agtyarly edalarymyz hem kiber we biologiýa howpsuzlygyny üpçün etmeň hem üstünde işleýär. Türkmenistan we Hataý Halk Respublikasy sevit işlerini netijeli we işe gatnaşyjylar bolup undurýar.
Hatay'ın gollama olan 2021-nji ýylda Türkmenistan'ın başlanıcı boýunça hyzmatdaşlyk etmen täze görnüş. Oňsan bilen goňşy döwletleriň daşa işler ministriniň duşuklary ýogala goýuldy. Türkmenistan we Hatay onun işine birlikte ol hem goşşan, goşýar. Ol Aziýada howpsuzlygy gowrap saklama, pogtulandyrmaň we ykdysady ötüşiň aýrymy ören bir mühim bölegi bunda Owansana, pogtu, parahaçylygy, alalaşygy gazanmak hem buýurdy dikeltmäge gönüpdirler. Ve howpsuzlyk goýunça ençemi beýleki köp taraplan oğullarda hem belelikde işleýär. Bizim döwletlerimiň baş tutanlarynyň sowdanyň hem meşwerlerini giňeltmek, onu hem diversifikasiýa ýolunu ýetdirmek, ykdysady hyzmatdaşlykda hususy hem puwdan orny ýokarlanmak goýunça bilen hem çärelerini durmuşa geçirmelidir. Ilmi, teknologik, kooperasiýa ýokary derejede möhümdir. Bir hem wazifeleri çözmekde Türkmen we Hatay tarapları hemişe hem iyidigderli iş alyp barýarlar. 中土两国的人文交流可以追溯到古丝绸之路时期，一直延续至今。我也了解到 Türkmenistan bilen Hatay Halk Respublikasynyň strategik hyzmatdaşlygyna medeni insanperwer gatnaşyklar nähili orna gelýär. 学校还开设了中文课程。那在两国的合作战略中，人文交流究竟占据着什么样的地位？ Bu gatnaşyklar ören bir möhüm we kesitleşi ornuň birini eýler. Täbi Türkmenistan hem Hatay'ın hem döwlet kuruluşy. Öz agtyarly we milli öz başlygy, düýpli, tarihi, ruhy hem medeni hem köklerine dayanýar. Biz ýa-da döwürde öz gatnaşyklarymyzy ýola goýanmyzda döwlet ara hyzmatdaşyň esasyna hem şulary gözegini tutup olardan ruhlanýar we şol gatnaşyklara da dayanýar. Ama onun öyle Türkmenistan'la Hatay'a birin öňünde umumy hem düşükli maksatlar oyma hem oldu yetmeň hem ýollaryny tapmaga mümkinçilik beren ören mühim artykmaçlyklar. Bu işte medeni, alam, bilim, gatnaşyklaryň aýratyn ähmet berilýänligi ýa-da burada döwlet hem gollawnyň üpçün edilýänligi kanuna laýyk ýagdaýdyr. Bu orada durly görnüşlerde özara medeni günlerini we ýyllaryny geçirmekde. Sonut ussatlarynyň özara saparlaryna, çykyşlaryna, festivallar we maslahatlary goramakda beýanly tapýar. Häzirki wagtda Hatay'da Türkmenistanyň we Türkmenistanyň Hatay'yň medeniyet Amerikadan hem açmak barada gepleşikler anyp barýar. Bilim ulgamynaky hyzmatdaşlyk barada hasam aýratyn bellemek istär. Hem häzirki döwürde Hatay'yň okuw mekdeplerine Türkmenistanyň raýatlarynyň 10 000'den gowragy okuýar. Türkmenistanyň 9 sany ýokary okuw jaýyny we 10 sany orta mektebinde Hatay dili öwrenilýär. Biz öz tarapymyzdan Hatay Halk Respublikasynyň okuw mekteplerine türkmen dilini öwrenmegini goramakda ýardam bermäge, olýara mugallimlary we ünärmeleri iýermäge de taýýardyr. Bu bolsa bizim hyzmatdaşlygymyzyň geljegine maýa goýumlardyr. Türkmen we Hatay halklarynyň arasyna dostum we özara düşünşmeň aýdyň hem nişandyr. Günler senenama boýunça 2026-njy ýyl Bedew ýylydyr. Bizim ýurdumyzda şöyle garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew at Muradyň mekany ýyly şygar bilen geçýär. Men
bir barada yöne yerden aydamak. Sebebi atlar behişti bedolur. Türkmen ve Xitay halklarının birlikteki tarihi mirasının nişanlarının biridir. Var bizim zamanımızdan o dolku. İkinci asırda Türkmen halkının Xitay imparatoruna behişti bedolurunu, şöhratlı ahaldaki atlarını soğut hem birenleri oğut mealimdir. Bunun öyle mühim, dostluklu, diplomatik ve stratejik hem vaka hem bolly. Aslın hizmetdaşlık etmeyen mühim uğruna öğrenmek için hem öyle mümkünçülükler var. Xitay açsınatları, halkara ahaldaki açılık asosiyasyonun ağzaları hem bolup duruyorlar. Ben devletimizin hem baş tutanı. Bu asosiyasyonun prezidenti bolup duruyor. Xitay açsınatlarını şöyle Türkmenistan'a geçirecek çareleri çağırıyor. Hormatly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, siziň dünýädäki häzirki ýagdaýa berýän bahaňyz we bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň we Xitaýyň orny barada soramak isleýän. Häzirki ýagdaý çözülmeli. Ýöne muňa garamadan ony kadalaşdyrmak, gapmaýan garşylygy aradan aýyrmak, bir medeniýetden gepleşikler ýoluna geçirmek üçin mümkinçilikler bar diýip hasap edýär. Bu orada Birleşik Milletler Guramasynyň guraly we mümkinçilikleri bar. Olary ulanmak derewdir. Bir tarap hem döwlet hökümine Türkmenistan gapma garşylyklara goşulmaýar. Şoň üçin bizim ýurdumyz halkara gatnaşyklaryna güýç ulanmak usullaryny hem kabul etmeýär. Munyň özi bizim üçin näme iş ýüzünde syýasy sorag bolman edem ilkinji nowatda ahlak bilen bagly. Sebebi uruşlar ilki bilen adamlara, olaryň akbalyna, durmuş ýagdaýlaryna, arzu hiyallaryna we umytlaryna zarba urýar. Uruşda buların ägtisi bir pursat ýok bolýar. Şoňa da häzirki döwürde uruş etmek üçin tagalar ikisi arttırmaly däl, şol uruşlary aradan aýyrmak üçin onysy tagalla etmek. Şöyle men geçmişde bir parasatly şahsiýetiň sözlerini getirmek isleýär. Bu sözler orta asır görnükli Türkmen döwlet işgäri Bayramxan Türkmeni diýişidir. On parahat ýaşamagy başarmak bilen deňeşdirilende uruşda ýeňiş galanmak hiç zatdyr diýipdir. Türkmenistan we Xitay parahatçylygy, hoşnetli goňşuçylygy, alalysyň bir agrarlydyr. Bizim ýurtymyz birlikdäki dünýä siýasatyny anlaşmam özara hormat goýma karar etmek üçin mümkin bolan ähli zatlar hem edýär. Muhim bizim dogonluk halk guramady we döwletlerimizi birleşdiren ýendir hem bir esas hem güýçdür. Ýöne bir sowalyňa umman jogap bermek bilen men siýasatçyna diýär. Ýöne köýne raýat ýokmunda öz pikrimi aýsa, onu atılan ok hiç açan iyidina gynanlak gaýtmaýar. Ol sen harmy ya da eskirmi? Ya ýöne köý raýatmy ya da çağamy saýarmaýar. Sebebi
kıynasak da dine hem pida oluyor. Şoň üçin erde biz tariha sert alsak, onunla intak uruşun uton yeri yoktur. Menine hem şu cümleler arkalı sözümü cemlemek bilen dünya adamlarıdır. Havadan, parahat ve bağçar durmuştu yaşamağını arzu ediyor. Hormatly Türkmen halkynyň milli lideri, köne dost hökümünde siz Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'i nähili lider hökümünde görýäňiz? Xitay Halk Respublikasynyň başlygy bilen bizindi mähirli dostluk bağlanşdyrýar. Hem köp ýyllaryň dowamyny biz ýurtlarymyzyň arasynda siyasi, iqtisadi, insan-pürewar hyzmatdaşlygy ýogly goýduk. Giň hem meşhurly bilelikdäki taslamалary amala aşyrdyk. Sebäpem ähli howpsuzlyk hem de durlukly ösüş hem gazanmak üçin mümkinçiliklerimizi hem de tagallalarymyzy birleşdirdik. Başlyk Xi bilen gatnaşyklarymyz hemişe açyklygy özara anlaşmagy hem de açaşana bilen tapawutlanýar. Xitay milli behfetlerin erjel we hem haýyrly gorama ören bir mühim halkara soraglaryna jogap geldi. Çemereşmegi Xi Jinping'e dünya derejeli lider hökmünde awray we hem hormat getirdi. Onun ýolbaşçylygyna Xitay ähli ogullarynda ajaýyp hem üstünlikleri gazanyp bir geljek üçin hem maksatnamalaryny düzýär. Halk wekilleriniň ähli Xitay ýygynynyň hem de halk siyasi konsultasiýa ýeňeşiniň ähli Xitay komissiýasynyň ýakyna geçirilen sesiýalarynyň netijeleri we şolarda kabul edilen şöhretler muny hem doly tasdikleýär. Mümkinçilikden peýdalanyp Xitay halkyny şem mühim waka bilen mutlaýar. Başlyk Xi'niň halkara işi barada aýdylanma, onuň öňe süren düýer san ähli umumy başlangyjyny bellemek isleýär. Şolar ähli umumy howpsuzlyk başlangyjy, ähli umumy sivilizasiýon başlangyjy, ähli umumy ösüş başlangyjy, ähli umumy dolanyş başlangyjy bolup durýar. Menne bir hem başlangyçlara ähli adamda düşün, strategik ähmiýetli we mühim şertler hökmünde garaýar. Başlyk Xi'niň bir 4 başlangyjy Türkmenistanyň hem ötüş arkaly parahatçylyk, dialog hem parahatçylyk kepili ýaly ähli umumy başlangyçlaryň hem many mazmuny we strategik oruna laýyk gelýär. Bu bizim ýurtlarymyzda hyzmatdaşyk etmeň has hem netijeli şertleri we mümkinçiliklerini hem açýar. Men dünýäde howpsuzlyk we durlukly ösüň üren mühim dayanjy olan büyük Xitay döwletini ötürmekde Xi Jinping'in lider hökmünde aýykly orny eýlänigine berk ananya. Hem şuna bağlykda söz ahyrynda Xitayda ähli zat gowy bolsa bütün dünýäde hem gowy bolar diýetmeli. Oýam hormatly Xi Jinping'e berk jan sağlygy, maşgala wadançylygy hem döwlet işinde mundan belakda hem oly üstünlikleri. Onun hem büyük şahsiýet hökmünde dünýäniň lideri bolmak bilen Xitaýyň halkyna pazarlap ötmegi arzu edýär. Sağ olun.